Bir zamanlar gaty gaharjaň azy dilli bir oglan barmyş. Atasy oňa ders bermek için eline bir halta çiýo bir de tahta berýär. Her gaharyň geleninde bir çiý alda bu tahta hak diýip emir etýär. Gaharjaň oglan odal gün 37 däne çiý hakýar. Her gahary geleninde bir çiý hakmagy bir näçe gün dowam etýär. Bir günüsini aňlýar ki gaharyny ýutmak çiý hakmakdan has aňsat boljak. Netijede gaharyny ýutmagyny öwrenýär. Bu halaty gelýär atasyna aýtýar. Atasy hem bu sapar her gaharyny ýuwdanynda tahtadan bir çiý pes tartyp al diýip emir etýär. Oglan her gaharyny ýuwdanynda bir çiý söke ahyr tahtadaky hemme çiýler halas etýär. O halas bolany atasyna bildirýär. Atasy tahtanyň ýanyna gelýär we ogluna şöyle diýär: "Çüýler söküp alsaň da tahtada çüýleriň ýeri deşik bolup galdy. Bu tahta endi odal kysýany bolmaz. Oglum, han sen insanlara gahar bilen azy sözler aýtýardyň-a? Şo sözler de insanlaryň ýöreginde çüýüň izýany iz goýýar." Dostlar, wakyan bir insanyň gönlüne degmek, oňa azy ýaman sözler aýtmak insanyň kalbyna gaty täsir etýär. Ýaman sözi pragy hem şöyle dile getirýär: "Barça bolan işleri hakyň işidir. Oňa ten bermeýän akmak kişidir. Bir ýaman söz jana ýylan diýişidir. Soksa zähri asan çykmaz teninden."